Bir wagtda bir adam bir otaqda alypdyr. Bir gawa adam başından gulplap gidipdirler. Bir qaraňky öýde, qaraňky gijede. Hem otaqda qaraňky dargypdyr ýanky gawa adam. Gafyny wurtdyr, hiç kim açmandyr. Daşarda adam ýok bolmaly. Hem dargyp gaçanrak wurtdyr. Daşdan biri eşitip gelip gafyny açypdyr. Daşaryk çykanyna aýdypdyr. Hey palany diýipdir, ödüne aýdypdyr. Hey palany diýipdir. Tada gaf kakı versen gafı açıljak diýipdir. Gaf kakı versen açılmayacak yeri baryan çaň amalyň salyk bolsun diýipdir. Gabr ýagdaýa aýtýardy. Gafyny kakanyň menen açılmayacak ýagdaýa girmäken amaly salygyň bolsun. Ol qaraňkyda ýataňda hewy men çykjak diýeniň menen gafy açylmaýan bir ýagdaýa girmäken şu otogyň içine çıraň, ýaktyň, düşegiň, iýbiçiň, gowlugyň, ahlagyň, günäň ýedinne gizmesizligiň, Hudaýyň huzuryna dehret kılıp namaza, secdäge durmaň, hesabyň çek diýipdir. Özüne aýdypdyr. Bu mahlak gijewni gafyny qaky bersem aşşakly belli boldy diýipdir. Gijewni gafyny qaky bersem aşşaklar diýipdir. Dünya makamına insan Allah'a ve Resulullah'a imanı olup, amel-i salihi olup, dünyadan geçenini cennet uçma behişti gözü bilen görüşýärli, kafir cehennemi gözü bilen görýärdi. Allah şun and içýärdi. Ey hacı dädeler, ey jawan dostlar, ey mollajanlar, ey zikre oturýarlar, kan adam madır Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı gowurýarlar. Şu mahalla kan elhamdülillah. Gürrüňsiz canny berjekler. Muhibbun nebi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı gowurýarlar. Elhamdülillah. Kan adamlar va Peygamberimizi gowurýarlar. İdi, emma bir neçe adamlar va Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olar gowurýar. Nebi Ekrem aleyhissalatu